Türkmenistanyň ýolbaşçylary döwrüň täze ilmi tekniki mümkinçiliklerine ähmiýet berýänligini aýdýarlar. Hökümet ösen tehnologiýalary ýurtda ornaşdyrmagy, iradyň aragatnaşy hyzmatlary we internet bilen öpçünçiligini kämilleşdirmegi ileri tutýan meseleleriniň arasynda agdaýar. Türkmenistanyň raýatlary bolsa aragatnaşy hyzmatlarynyň hiliniň ýurtda ören pesdigini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary soňky aýda hususanda Daşoğuz vilayetinde aragatnaşy hyzmatlarynyň öňküsinden yaramazlaşanlygyny, web saytlaryň köplen açylmaýanlygyny, mobil telefonlardan jaň etmek üçin hem onlar çegedek aýlamaly bolýanlygyny aýdýarlar. Adamlar Türkmenistan internetiniň yaramazlygyna, haýallygyna öwrenipdirler. 3G internetiň vilayet merkezinde hem ýene 2 trap merkezinde bar. Emma muňa da 3G internet diýip bolmaýar. Häzirki günlerde mobil telefonlaryňdan birine jaň etmek üçin adamdan 40 sapar jaň eden soň düşüp bolýar. SMS hat ýatsaň 24 sagatdan gowuşýar diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Onuň sözlerine görä edaranyň işärleri munyň sebäbini müşterileriň sanynyň köpelýänligi emma ýeterli enjamlaryň satyn alynmaýanlygy bilen düşündiripdir. Türkmencell Altınasır kampaniýasyna degişli sowda brendi Türkmenistanda aragatnaşy hyzmatlaryny öpçün edýän ýeketäk bu şirketiň resmi web saýtynda ýerleşdirilen. Maglumata görä 2014-nji ýylda Türkmenistanyň aragatnaşyk ministrliginiň Türkmen Telekom elektrik aragatnaşygy döwlet kompaniýasynyň kärhanasy hökmünde düýbi tutulan we 2013-nji ýyldan bäri ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti hökmünde işleýän Altınasır şirketi GSM standartly hyzmatlary hödürleýär. Şeýle kompaniýanyň resmi web saýtynda onuň öz ulanjylaryna has keng mümkinçilikli 4G internet hyzmatlaryny hem hödürleýänligi aýdylýar. 2017-nji ýylda kompaniýanyň abonentlarynyň sany 5,5 milliona barabar bolupdyr. Azatlyk radiosy Türkmenistanda aragatnaşy hyzmatlarynyň hiline degişli soňky maglumatlar dogrusynda Türkmencell kompaniýasynyň resmi kommentari alyp bilmedi. Ozalky ýyllarda Türkmenistanda alternativ aragatnaşy hyzmatlaryny 2015-nji we 2017-nji ýyllaryň aralygynda 2 ýyllyk ara kesme bilen ýurtda işlän Ortiýetiň MTS kompaniýasy hödürleýärdi. Türkmenistanda mobil aragatnaşyň we internetiň öpçünçiliginde onuň haýallygy ýyly-ýylyna kesilmegi ýaly tekniki kemçilikleri bilen bir hatarda telefon ulanjylary häkimetleriň gözükçüligine degişli narazylyklaryny hem öňe sürýärler we ulanjylaryň ýydarlanýanlygyny aýdýarlar. Türkmencelliň interneti ýöriýeti gulluklar tarapyndan berk barlanýar. Türkiýede işleýän dogan garyndaşyň bilen Imo Messenger arkaly bir hepdede 10 sapardan köp habarlaşan raýatlary howpsuzlyk edara çagyryp soraga çekerler we mobil telefonlaryny elinden alyp bir hepdeden ýa-da 10 günden soň eýelerine gaýdyp berýärler. Raýatlaryň internetiň gowy işlemeýänligi sebäpli ençeme sapar jaň etmäge mejbur bolýanlygyny aýdyp şikayet edýänligine garamazdan howpsuzlyk işärleri şu interneti umuman ýapmaly. Sizler Türkiýedäki garyndaşlaryňyz üstü bilen häzirki gytçylyk, kynçylyk barada Azatlyk radiosyna habar berýäňiz. Sizler şpion, daşary ýurtlaryň içalysy diýip haýbat atýarlar diýip Azatlygyň Türkmenistandaky habarçysy soraga çekilen yerli ýaşaýjylaryň birnäçe bilen söhbetdeş bolanlygyny aýtdy. Soňky aýlarda türkmen häkimetleriniň raýatlaryň şahsy elektron gurallaryny tötänden barlaýanlygy şol sanda mekteplerde okuwçylaryň, döwlet kärhanalarynda bolsa işgärleriň we köçeden geçip barýan ýaşaýjylaryň mobil telefonlaryny zor bilen barlaýanlygy barada ýyly-ýylyna maglumat gowşýar. Şeýle barlyklara sezebar edilenler özlerine daşary ýurtly habar beriş serişdeleri ilkinji nowatda Azatlyk radiosy bilen habarlaşyp habarlaşmanlygy barada soraklaryň berilýänligini gürrüň berýärler. Şol bir wagtyň özünde de New Yorkda yerleşen adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy Rohte Schwarz adly Germaniýanyň kiber howpsuzlyk firmasynyň Türkmenistan bilen gatnaşygy dogrusynda aladalanma bildirip beýanat çap etdi. Olar hökümet tarapyndan satyn alynan enjamlaryň web saytlary bloklamak hemde adam hukuklaryny basgylap olary ýydarlamak ähtimallyklaryna garşy nähili çäre görendiklerini aýan etmeli diýip Human Rights Watch guramasy 25-nji maýda çap edilen maglumatynda bellädi. Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýty Türkmenistanda petikli bolmagynda galýar. Muňa garamazdan ony böwetlerden geçmäge mümkinçilik berýän proxy serwerleriň üstü bilen açyp bolýar. Azatlyk radiosy öz dinleýijilerine hem okuwçylaryna türkmen we ors dillerindäki web saýtlaryny okamaga şeýle-de biz bilen sosial ulgamlaryň üstü bilen habarlaşmaga howpsuz mümkinçilikleriň ençemesini hödürleýär.